Şu pursatdan peýdalanyp, men bir zat diýesim gelýär. Öz gezeginde. Öz gezeginde. Meret inim, sen maňa halypa diýýäň, menem şägirt diýýän. Ana şu bereketli saçagyň başynda otyrys. Seret, ynha, gelejekki nesiller biziň gapdalymyzda. Ynha, injikler ýanymyzda ylgaşlap, pel-pelläp ýör-dä. Halypalyk, şägirtlik diýlen zadyň ullakan manysy näme? Men şeýle düşünýän-ä. Şu birek-birekden geçirip, geçirip ol oňa şeýtmem, mysal üçin, halypa şägirtine berýär, şägirt şägirtine berýär. Şeýdip ýol ýöräberse-de, ýörgüt esasy däheden dessin gidiberse, ana şonda halypalyk hem-de şägirtlik dörýär. Düýnden bäri, öňňünden bäri şu taýt biz Daşoguz etrabyna gelenimiz bäri Halypa, geldiňmi, halypa, geldiňmi diýip ynha tüweleme gapdalymyzy pel-pelläp ýördüň-dä. Men özüm hasap edýän, eger-de men halypa bolsam, sizem şägirt bolsaňyz, dogrudanam hakyky şägirde duşupdyryn men diýip hasap edýän. Eger bir ýerde bir pata bolsa, bir ýerde bir diýilýän doga bolsa, men saňa şo zatlaryň hemmesini beresim gelýär. Sebäbi aýdymçy bolmak üçin, sazanda bolmak üçin kim bolsaň şo bol-da, ýöne ilki bilen adam bolmaly. Sen adamçylyk kabullaryny etdiň sen inim. Köp sag bol, Meret jan. Meret jan. Ussatdan tälim al. Diýseňem. Aýdybereli. Özüňem ussat bol. Anna iki tarapdan hem aýdym aýdýar hem saz aýdýar. Sag bolsun. Saçagyň bereketi artsyn elmydama şu ýaly belent adamlar öýüňde myhman kabul et. Özüňem Daşoguz ilinde belli aýdymçylaryň biri bolup ýetişmegiňi arzuw edýän. Aý sag bol. Al näme aýdylan tostlar fazla bolsun. Ýollaryňyz bolsun sag aman baryň halypa.